Hormatly Ata Watan TV YouTube kanalynyň tomoşaçylary, ine bize köp soralar gelýär. Olaryň esasanam ine biz şu an Amerikada bolan üçin Amerika bilen baglanyşykly, esasanam Amerikada işlemek, Amerikada okumak bilen baglanyşykly. Aslında biz käde-kädesinde ine bu barada öz bilýän maglumatlarymyzy gysgarat ýetirýär. Ýöne başlamagyň biziň Amerika bilen baglanyşykly, esasanam okumak bilen baglanyşykly ähli maglumatlar Ata Watan Türkmenistan saytynda hökmen suratda biz ýerleşdirýär. Biz o zaman gündelik saýlanan habarlary diqqetleşmede YouTube kanalymyza goýan o ýerde bolsa, stipendiýalar bolsa, şolar bolsa hem bizi ýetirýär. Indi bunam şu maglumatlary gysgarat jemlejek, başardığımdan hem wagtyňyzy almadan size gysgaçyk maglumat beresim gelýär. Indi elbetde özüm şu wagt talip bolan üçin birinji hula maglumat başlaýan. Indi Amerika okumak isteyenler bilen maglumatly soralarda, mysal üçin köplen şäherde Amerikada okujak bolsaň pul esasy rol oýnaýar. Ýöne ine meniň pulum ýok, ene tam baý däl, ýene birde diýip ol bahana däl. Sebebi pulun bolmasa da Amerikada, diňe Amerikada aslında dünýäniň sendik ýurdunda okumak mümkinçiligi bar. Elbetde biziň biznes safamyzda öňe bellek geçişimiz ýaly eğer enatan baý bolsa, enatan ýagdaýlary mümkinçiligi, finans mümkinçiligi bar diýen, o bolsa onu elbetde durmuşda köp da bir nol ýagdaýy bar, 5 nol öňde başlaýan ýagdaýlar köp. Ýöne pulu bolmanam, enatasynyň finans mümkinçiligi bolmadanam daş ýurtlarda dünýäniň iň agryly üniversitetlerinde okap, işläp, ören türkmen olanlarymyz diýelim köp, azel. Köpüni tanaýar. Käbirler bilen edip ýakynda gepleşiklerine başlajak, şolar bilen maglumatly söhbetleşigi. Indi Amerikada ýa diýdi, öňen bir ýerde men bellek geçipdim, pulun bilen milyoner bolsaň da, milliarder bolsaň da Harvard Üniversitesinde okap bilesin ýok. Elbetde pulun bilen hani o ýerde okap, o mümkinçilik edip Harvard sorp bolar. Ýöne men $1 milyon berýän, näme diplom ber, ona haty ýok. Şonuň üçin biz umumy hani stipendiýalar bar diýdysym gelýär, ýöne stipendiýalara başlamadan öňürti Amerika okumak isteýänler üçin esasen orta mektebi tamamlananlar üçin, ýani bakalavr derejesini almadyk, orta mektepde tamamlan ne ýaşlarymyz, oglanlarymyz, gyzlarymyz üçin, mysal üçin aşawatda ne saat we TOEFL kursy bar. Amerikanyň elçixanasynyň gurnamagyna indi ilki resnamada Hasan Asil tawsirle şonu aýdyn. 2024-nji ýylyň ýanwar aýynyň 25-nji şeýle hökmen resnamany tawsirmaly. Giňişden maglumat saýtymyzda bar. Ýöne bu näme 18 hepdelik bir kurs. Bu kursda sizi ine saat SAT diýilýär bilişime görä. Indi men saat diýip gönä näme daýan TOEFL şu egzaminlere, şu sınavlara sizi taýýarlayan bir aşağı şäherindäki bir kurs. Ýa kaçmaýarlar muňa gatnaşyp bilmek üçin hem orta mektebi tamamlan bolmaly. Şolar üçin şeýle bir kurs bar, ýa giňişden maglumaty saýtymyzdan okap bilersiňiz. Sebebi bul size gowy Amerikada okujak bolsaň hökmen suratda TOEFL-dan belli bir her üniversitetiň güýçlep bilýär. Onun üçin umumy TOEFL-dan ýani ingliz dilini bilýärligiň subut etmeli, şonu aýdyn. İkinciden hem ýa-ni SAT diýen bir egzamin bar, we SAT ýa-ni göni SAT egzamininden şu her üniversitetiň, her kollejiň öz isteýän talabyna laýyk bahanalmaly. Indi şonu almak üçin size aşağı şäherinde şeýle bir kurs bar. Bu arada maglumaty ýene saýtymyzdan okap bilersiňiz. İkinji tek women dip maksatnama bar. Biram Amerikanyň elçixanasynyň gurnamagyna we esasanam ilim, teknologiýa, inženerçilik we matematika uğurlaryny azdan 2 ýyl iş tejribesi bolan zenanlar üçin bir maksatnama. Bu maksatnamanyň arzanyny tawsyrmak, ýani gatnaşmak isteýän bolsa, muňa gelin ýylymyz üçin bir maksatnama ýöne, ýani kaýdan uğurlamyzdan azdan 2 ýyl iş tejribesi bolmaly. Gatnaşmak isteýän bolsaňyz 2024-nji ýylyň 10-njy ýanwaryna şeýle resnama tawsyrmaly. Ýene aýtmaýarlar, Ata Watan Türkmenistan.com saýtymyzda bu arada maglumat bar. Biz aslında saýlanan habarlarymyzda şular bardy da aýdyp geçdik, ýöne men jemläp size ýetirmek isleýän. Bu maksatnamada Amerikada Silikon Juliet var, San Francisco'da. Biz aslında şu yerden bir saattan uzaklıkta bir yer. San Francisco gelip maksatnamanyň şäherine, bira Washington'u
bir 3 günlük ýalňyşmasam bir Washington tanamak bilen baglanşyk bir maksatnamaň çäğini esasen Silikon Jilwesi San Francisco aýra sevitini şo ýerde öňde barjy innovasiýa kompaniýalaryny guramalaryna diýýär. 15 günlük şahsy programmany üçin gitip berler diýär. Bular stipendiyali hem mut, köp zat mut diýenden yol bileti mut, işte aljak ýerler mut, ýa-da esasat onu çözüp berilýär. Son üçin gelin gylymyz üçin gowmaksatnama aslında ýaş gyýlar üçin mektep okuwçylary üçin bir maksatnama batdy. Onu biz öňsüze ýetirdik. Saytymyzda, Instagram hatamyzda ýetirdik. Ýöne oň eýem möhreti geçdi. Oňsoň uniwersitetiň talipleri üçin bir maksatnama batdy, oňa möhreti geçdi. Onu biz aslında öňe ýetirdik. Ýöne möhreti geçsem bolsa näme aýtýan diýip biljekler bolup biler. Sebebi indiki ýyllarda da tapşyrma üçin aslında tamamdan her ýyl gaýtaryp durýan maksatnamalar köplençe ýagdaýda. Şonuň üçin hem eger bu ýyl ýetişim etdik bolsaňyz, indiki ýyl üçin eýemden bir ýyl öňden täýärlep başlamany size ne mümkinçilik. Şonuň üçin öňüň aýdamyny peýdasy bar. Oňsoň Fulbright stipendiyalary bar. Aslında Amerikanyň bir näçe sanak stipendiyalary bar. Şo stipendiyalara gatnaşyp siz Amerikada mut okap bilersiňiz. Aslında görýän mektep okuwçylaryndan o barda diýen aýtyp geçipdik. Mektep okuwçylary üçin başlaýar we uniwersitetiň taliplerine üniversite toranında mesela için diýenler üçin mesela için muallimler üçin bir maksatnama bar. Olar mesela için ilmi şäherler üçin Amerikan öwrenş institutları maksatnamasy. Haýsy olarda onam belläk için Amerikan siýasaty we siýasat düşünjesi, häzirki Amerikan edebiýaty, jurnalistika köpçülikden habar beriş derişleri, Amerikan medeniýeti, şahsylyk we jemgyýet, Amerikanyň ykdysadyýat we durnukly ötüş, Amerikan daşary siýasaty, şu uğurları boýunça 5 ýyl tejribesi bolan, ýani iş tejribesi bolan orta hünerli 30-50 ýaş aralygynda olan şahsatlaş bilýär. Görýän mesela üçin 8-nji 9-njy klaslardan başlap 50 ýaşa aralykdaky ähli raýatlar üçin stipendiyalary bar. Bunu näme üçin aýtýan? Birinciden näme üçin Amerika diýip bilersiňiz? Men şu wagt Amerikada bolanym üçin Amerikan bilýän. Bilýän adam aýdaryn. Şonuň üçin size Amerikan aýtýan. Köplençe Amerika bilen baglanşyk soralar gelenler üçin Amerikan aýtýan. Ýöne, diň Amerikada elbetde biz saýtymyzda diň Amerikan ken goýamyz. Beýleki ýurtlara goýýar. Mysal üçin ýani ýakynda biziň bilim ministrliginiň biziň bir maksatnamasyny eglan edipdi. Olam Hytaý. Hytaýda okumak isteýänler üçin umumy orta hüner bilimli ýaşy 20 ýaşdan geçmedik. Hem de 18 ýaşda olan İngiliz dilini bilýän Türkmenistan raýatlaryny Hytaýda okumak mümkinçiligi. Muňa üçin öğretmenler 2024-nji ýylyň 3-nji 10-njy ýanwar aralygynda tapşyrylýar. Diňe Hytaýymdan Vengriyada da okumak isteýän bolsaňyz, olam öğretmenler tapşyrmak 3-nji 10-njy ýanwar aralygynda. İkisem Matym Uladyň Türkmen Döwlet Üniversitetinde öğretmenler kabul edilýär. Bular bardak maglumatlarym ýene belläk geçen saýtymyzyň bilim saýpasyna bar. Instagramda paýlaşyp dur. Şonuň üçin saýtymyzy Instagram hesaplamyny ýazarlar. Eger hasatam Atawatan TV YouTube kanalymyzda da biz bu barada habarlary esasen kädesine gönden gepleşip paýlaşýar. Kädesine Atawatan TV YouTube kanalymyzda biziň saýlanan habarlar diýip bir gepleşimi we gündelik alyp barýan gepleşimiz. Şu gepleşimiziň çäğini ýetirýär. Şu wagt Amerikany aýtdyk, Wengriýany aýtdyk, Hytaýy aýtdyk. Türkmen olan gyýlarymyzyň iň köp okumak üçin gitýän ýurtlaryň biri Türkiýe. Türkiýede de Türkiýe stipendiyalary, Türkiýe burslary diýip geçýär. Ol barada biz aslında maglumatlary öňümizde ýetirip gelýär. Her ýylyň ortaça ýanwar aýynda başlaýar. Fevral aýynda jemlenýär. Ýani şu wagtky meniň size ýetirýän maksatnamalaryň möhletleri ortaça dekabr we ýanwar aýlaryna käbirler fevral aýyna dowam etýär. Şonuň üçin biz size bu aktualny aslında şu maksatnamalary, mesela şu wagt ýaşyňyz ýetýän nädir, ýene ordadyr, ýetişekdir. Şonuň üçin şu wagt belläk goýsaňyz özüňizde daşyurt okumak diýmek, hemen daşyurt okujak diýip ertir gidilýän ýagdaý däl. Köp ýagdaýda azyndan bir ýylyň şol proseslerini başlamaly bolýar. Şonuň üçin eger mysal üçin ogluňyz gyýdyňyz, ene tarar tomuş etýän bolsa, ogluňyz gyýdyňyz entek mektebi indiki ýurtlara bolsa da belläk goýun, şeýle bir mümkinçilik bar. Bular stipendiyalar, mysal üçin Türkiýe bilen baglanşykly biziň Atawatan danışmanlyk kampaniýamyz sponsorumyzyň şu ýerde okumak isteýän bolsaňyz, şolaryň bir Türkmenistanyň bilim ministrliginiň spesialinde bolan üniversitetleriniň araşdyrmaları bar.
Atawatan danışmanlyk kampaniýasyna aşakdan näge geçerli. Şolar bilen habarlaşypdy. Türkiýede de öz puluny bilen okumak mümkinçiligi men stipendiýa däl, öz pulum bilen okujak diýenler bar bolsa ne şeýle mümkinçilik bar. Inni Amerikada biziň şeýle hyzmatymyz ýok. Aslynda o barada köp talabam gelýär. Ýöne şu wagt men bir bärde magister talyp hökümine birinjiden işlemem gadagan, ikinciden öz wagtym ýok. Sonuň üçin ine beýle hyzmaty biz ýola goýamyzok. Inni en köp gelen soralan birim Amerikada zähmet çekmek bilen baglanşykly. İsteseňiz bu barada bir giňişçiň video taýýarlap bilersiz. Ýöne gysgaçyk aýtmak gerek bolsa, Amerikada nähili zähmet çekip bolýar. Birinjiden biziň talip diýip gelýärse, talip bilen baglanşykly. Talibin yani F1 vizasinden gelen talibin green card bilen gelip ya başka ýada bilen gelip talip bolan ýa-da bar bolsa, onu bilemek. Mesela üçün green card bilen gelsen, şol wagtda dokan ýa-da olaryň aýatlyklary başga. Men aýtjak bolýan talip diýenim F1 vizasinden gelen talipler üçin değişli. F1 vizasinden Amerikaga gelsen talip bolup işlemek kadagan. Ýöne işlemek kadagan diýsem-de ýöne kampus üniversitetiň çäkleriniň içinde şu yerde hepde de 20 saat içerli işlemek mümkinçiligi berilýär. Ýöne hepde de 20 saat dolu işler, yani part time ýarak bolýar bi. Ştatdan ştada, şäherden şähere içerli berilýän saatlyk töleleriniň möşderi ütkep biler. Ýöne ortaça $10-20 arasy diýip biler saatyny. Hepde de 20 saat işlemek mümkinçiligi berilýär. Bu talipler üçin. Inni green card'a bilýänsiňiz, biz green card'larda aýratyn videoda men ýazat goýdum. Green card bilen geljekler üçin hem olar elbetde işlep bilýärler. Olar hem aýry kategoriýada. Inni birem turist bolup gitme işlep bolarmy ýok? İşlemek kadagan. Ýok, men suratda bir ýa-da bolup saçlan ýa-daýyna bir diňe bir şo wagt deport edip gitmekde de bundan sonra Amerikaga gelmek mümkinçiligi hem yani köp derejede ortadan aýrylar. Yani Amerikaga gitmersiňiz. Turist bolup ýene bolup da gelipmersiňiz, sonuň üçin hem turist bolup gelip işlemek kadagan. Onu näçe gelip bolýar? Diňe zähmet çekmek üçin ýürüti vizalar bar. Şu vizalaryň çäklerini Amerika gelip bolar elbetde. Ýöne öňrek bir maňa ýa-da ýani mysal üçin bir kampaniýa, palan ýerde, ýani diýämişin mysal üçin şu wagt maňa palança berseň, sen 2 aý soň Amerika uğratýan, hoýer restoran ýa işe restoran onlarla hedirliki ýok. Yani sebebi Amerikan vizasyny hiç kimim garanti etip bilmez. Onun için paran kampanya bilen tavsiyalan söylenen ýat ýok. Elbette kampanyalar size maslahat beripdiler, ýene wagt beripdiler, oňa men sözüm ýok. Ýöne garanti ýok berde. Şonu belli geçetim gelýär. Şeýle hem Amerikada ne zähmet çekmek isleýänmiň, birinji nowatda elbette ingilis dili gerek. Köp iş üçin ingilis bilmeden nähe zähmet çeksek. Ondan soň köp şol haýsy iş ýeri bolsa, iş ýeri bolsa, şol bilen kontakta geçip, ine şolar çakylyk berip, ýöne onda da ören ünsü bolmaly, sebebi hani kezaplyk diýilýär, şo ýagdaýlar köp bolup biler. Sizi alap bilerler, size iş teklip edip, öňünden palança tölemeli diýip, o zatladan ören ünsü bolmasaňyz, şondalyk ýagdaýlar bolup biler. Yani hakykatdan bir öz hüneriňize laýyk bir iş tapylsa, onda da elbetde Amerikada işlemek mümkinçiligi bolup biler. Ýöne ýa kaçmaýarak umumy işlemek bilen baglanşykly umum zatlary men Amerikada işlemok, Amerikada zähmet çekmenin aýratlyklaryny bilemok. Öz bilýän zatlarym barda men gurulum beren, ýöne ýan gaýdan zatlarym talyba bolanok, ýöne hepde de 20 saat. Ýa-da mysal üçin green card bilen gelseň bolýar, oňa söz ýok. Turist bolsa bolanok, zähmet vizasyna gelip bilersiňiz, ýöne ýanky üserme zatlar bar. Ne olar gysgaçyk şeýle aýtsak, ýene orada mysal üçin töleler näçe berilýär diýen soralar bolýar. Ol ýam işden işe mesela Uber diýilýär, mesela Uber bilen nemede San Francisco'da Uber edip de aýlyk kazanjak bilen mesela Washington DC'de ýa ýene Florida'da işte Miami'deki ýa-da Amerikan içindäki ýerler ütkep biler. Mesela men ýadym ötüşe ötürün Amerika'ya geldim, San Francisco'da bir taksi bilen köpleşemde aýda $9,000 kazanýan idi. Ýöne ýetenok dedi. Yani sebebi San Francisco gymmat yer. Yani biz mesela San Francisco'da öýünde ýaşamyz, gapdan ýaşaýar. San Francisco'da öýünde ýaman gymmat yer. Aýda $9,000 kazanýan idi. Ýöne bu hem ýerde däl. Ýöne mesela şäherlere göre ýa-da ütkep biler. Yani bir näsanak işiniň ýöneki işleri bular. Hem hani professional diýilýär, professional işler üçin hem mesela IT spesialistler ýa mesela başga bir orada bir hakyky hünärmendir, olaryňky ýen başga bolup biler.
Şoň üçin olary birinji ister Amerika, ister Türkiýe, ister başga döwletler bolsaňyz, ýani köp zat özüňiz etjek boluň, özüňiz öwrenirsiňiz we şu wagtda da özüňiz etseňiz allanmak, puluňyzy biderek gitme ähtimallygy aýrylar. Köp ýerde aýrylar. Ünsü bolsaňyz, dil bilseňiz, öwrenseňiz, onu eýämleme. Ýöne iň berip biljek maksadym, istesen okujak bolsaňam, istesen işsizlik bolsaňam, öňçek gelip bir gedirenç üçin, turist vizasy üçin gelip görmekde peýda bar. Ýa-ni uzakdan görmek bilen ýakyndan görmek arasynda köp tapawutlar bolup biler. Ine size men Amerikada okumak bilen baglanşykly bu maglumatlary ýetirdim diýip bilýän. Elbetde mesela üçün üniversitede magistr okumak isteyen bolsaň nämeler gerek? Şeýle soralar köprek bolsa, gyzyklanýanlar bolsa, mesela üçün magistrlyk üçin ýeke aýratyldy ýaşaýar. Men şu wada şermin berýän maglumatlar, umum maglumatlar täbi gelýän soralara görä ýöne aýratyn bir temanyň üstünde mesela üçün magistrlyk üçin ýa-da gönden bakalavr üçin nähili. Mesela üçün hukuk okumak isteyen onu nähili mesela üçün Amerikada hukuk okujak bolsaň ilk bir üniversitet tormaly. İlk bakalavr derejeňiz bolmaly. Yani men orta mektep okutordum diýip de gönden hukuk fakültetine girip bolanok. İlki bir bakalavr derejesini alýaňyz, şondan soňra da 3 ýyllyk GD diýerler, 3 ýyllyk hukuk mekteplerine girip okap bilýäňiz. Bundan her gaýsynyň öz aýratyllyklary bar. Bir gepleşiň şäherinde de hemme dara aýtmakda mümkin näl. Son üçin Boroloňyzy Atawatan TV YouTube kanalyna ki mesela Instagram'da paylaşıp biler, TikTok'ta paylaşıp biler. Son üçin Atawatan YouTube kanalymyzdaki gepleşiňiz şanyny soralaryňyzy ýetseňiz, başadan da şöyle jogap beren, bolmasa da eğer has gyzykly köp adam gyzykly boljak bolsa da onu ýürütip gepleşip biler. Häzirçe hoş, sag bolun.